Şu günähleri eden adamyň öz wujudynda bir azaby wujdan diýip bir zat bar. Bu näme? Bu gadar narahatçylyk bar, bu gadar ökünme bar. Näçe haýyllap zulum sitemiň içinde ýaşapdyr. Näçe ýyllap haramyň içinde ýaşapdyr. Ýa aslan näçe ýyl däl, näçe gezek şu harama murtekep bolupdyr. Dostunyň ýüzüne galyp däni, boýdaşynyň ýüzüne galyp, bir erkegiň, bir gyzyň ýüzüne galyp bagyşlaň, haram paýyşa mubtala bolupdyr. Haram içgilerden häzir ele almadyk zadyny içipdir. Emma indi şol eden işin, işine däni narahat bolup, özüni dargadyp barýar. Narahat bolup, şoňa gynanyp, azaby wyždan tutup gezipýär. Öwünçäge, eý musulman dogan, azaby wyždan tutýanlygyňa begen. Şol eden günähiňe narahat bolýanlygyň ulakon magam şoň özi. Ulakon dereje şoň özi. Seýr-u sulukda, irfanda, tasawwuf ýolunda äwwelin pelle eden günähliňe gynandyň şoň özi äwwelin ýokarky magamatlara däni Allahy Züljelalyň ubudiýet magamyna ýetmegiň däni äwwelin pellesine gadam goýupdyrsyň. Buşluk bolsun saňa. Eger öňki günäňe, ýalňyşygyňa yzyňdan ökünen bolsaň, ol kon zatçy. Azaby wyždan tutýan bolsaň, ol kon zatçy. Aslynda ýüregiň dargadyp barýar, gözleňden ýaşlar gaýdýar, ol kon zatçy. Ýagşy är il aýbyn açmaz. Ýagşy är il aýbyn açmaz. Göre bile haram içmez. Ýaradan ýazygyn geçmez. Göz ýaşyn dökmeýän ärden diýýär Magtymguly şan. Göze göre bile haram içmez. Ýaradan ýazygyn geçmez. Göz ýaş dökmeýän ärden. Göz ýaşyň dökülýän bolsa bil olakan magamyň deslabynda gadam goýupdyrsyň. Giň ubudiýet meýdanyna gadam adypdyrsyň bir olakan zatçy. Emma şol narahatyň, şol azaby wyždanyň bar, şoň sogabyny, derejesini eşjek bolsaň, Şol halwatlarda öz-özüň oturan ýeriňde asan tamam dünýeden sowypda bir ýüregiň ýarylyp bir ýürekden aglaýar adam, ýürekden bir ah edip Allaha Allahdan näni uzr isläp, günäsini isleýär. Şoň magamynyň derejesini eşitjek bolsaň gulak as. Bir wagt bir ol Allah Taalaň dostlarynyň birisi, awliýalaryň birisi hajydan gelýänmiş. Mekgäň ýolundan gelýänmiş. Emma görüpdir bir jawan oglan ýol boýun, bir jawan oglan aglap, eden günäsini ökünip, şonda bir ah diýip däni gygyrypdyr. Şonda aňyrdan Mekgeden gelýän pir näme diýipdir? Jan doganjygym diýipdir. Jan doganjygym diýipdir. Hajydan gelýän diýipdir. 70 ýyl bäri haj edip gelipýän diýipdir. 70 ýylyň hajyň sogabyny saňa bereýin diýipdir. Sen şu birje däne ahyň sogabyny maňa ber aga diýipdir. 70 ýyllap Mekke Medinäni aýlanyp gelýän diýipdir. Hemmejiniň sogaby seňki. Birje däne şu günähiňden gynanypdyr, ah çekdim diýipdir. Şoň sogabyny maňa ber aga diýipdir. Muňa Eninul Muznibin diýýär awliýalar. Ulakon sogap şuň özi. Ulakon dereje şuň özi. Hudaý günäňi geçjek ha. Emma Hudaý günäňi geçdi diýip aýdylandan soňra da hemişe ahyň bolup dursun. Hemişe zaryň bolup dursun. Allaň öňünde däni tezerruň, Allaň öňünde aglamaň bolup dursun. O günä geçilenden soňra aglamy nämäňki? O günämi Hudaý geçipdir, indi näme diýip aglamaly? Bu aglamak bir mysalyny aýdyp bereýin. Bir 4-5 ýaşyndaky oglany tasawwur et. Bazaryň şulugysynda ennesini ýitiripdir. Toýuň şulugysynda ennesinden aýrylyşypdyr. 4 sagat, 5 sagat ennesini tapyp bilmän gezipýär. Enne çagasyny tapyp bilmän gezipýär. Çaga ennesinden daş düşüpdir. Emma 4-5 sagat tapandan soňra ennesi gujagyna alandan soňra. Ennesiniň gujagyna girenden soňram oglan nahat aglamaga durýa. O enneň gujagyna girdiň kim indi? Indi näme diýip aglaýaň? Oglan aglaýa, bu aglama indi enesiniň mährini siňdirjek bolýa, enesiniň rehmini köpeltjek bolýa. Aglaýa, yşk aglamasy. Bu muhabbet aglamasy. Seni günäkär Hudaýyňdan daşa düşdüň, haramlara bulaşdyň, näçe ýyldan soňram öwrülip Allaň gujagyna girdiň, indi keýp et-de agla. Bu aglama yşk aglamasy, muhabbet aglamasy, mehr Allah we bendesiniň arasyndaky yşk aglamasy, şowk aglamasy bi. Bu çaga enesiniň gujagyndaky aglap durşy bi. Muny aglamanyňy aýyrma. Zary tezerruňy aýyrma. Keýp et-de agla Allaň öňünde. Beter olakan sogap, beter olakan derejesi, beter bir olakan süýjüligi bar şuň özüne görä. Emma ýöne bir olakan nökte-de bar muň üstünde. Olakan matlap-da bar muň üstünde. Ki adam şu günählerine aglap ýa, adam şu eden günählerine gynanyp ýa, bir moga şy gynanyp, gynanyp, Bir mogşy aglap ýörşüne däni Allahy Züljelal, ýegane Ýaradan Allah Tagaladan umydyny ýüzamasyn. Gürrüň şü, munjar bin naumydy bolamasyn. Aý meni Hudaý indi geçip ýörmez-deý. Aý indi men dowzahy boljagym belli boldy-deý. Mundan beýläk meň günälerim geçiljek, bu eden işlem beter Olakan günädeý diýip däni öz-özi Hudaýdan daşalsa, şol äfsurdigi tutup-da, şol namazyndan-da sowuk, aslynda namazyny okyp bilenak, Kurana gelip bilenak, mesjide gelip bilenak, öňki eden günälerinden öz ýanyndan özi utananyşyk bolup, Aý, günäm geçilmez, men barsam dagy günäm geçiljekmi, men näzir adamdym diýip däni, beýdip-de özüni gaýtyp Allahdan daşaltmasyn bul adam. Beýdip äfsurde etmesin özüni. Beýdip özüni bija narahat etmesin. Byjyra gujak açylyp däni gözleşilip durulan magamdan özüni daşaltmasyn musulman dogan. Bu şeýtanyň waswasasydyr. Zol seni Hudaýdan daşaltjak bolup dur-da, öňä daş saklady. Indi bir ýüregiň oýandy, bir ruhanyýetiň Hudaýa garşy öwrüljek moga, şeýtanyň ahyryn hokgasy seni naumyt etjek bolýar. Keşe hemin naumydynyň özi günahy kebair. Günahy kebireleň birisi Allahy Züljelaldan umyt üzmek.